Hemen salam, online gepleşigimize hoş geldiniz. Bugünkü mihmanımız men ulalım dövrünün en popüler aydınçılarının biri Berdi B. Asmanyalı dediğin gözlerin aşkın adına salle sen keşfin inni ne deyin sensiz mi söyleyeyim senin balıkın yanıma düşer benim ayrı arzu edip bir geceler yılın bulup doğdu bizim sevgimiz tüm anlamda doğdu tümlükte bugün yarkım saçtı anlarını ayrıdratı görüp gittim ayrıd geley beni bağışlay Yaşlar, hemen sorularını okudum, arasından sayladık, cemledik, öldüğümüzünkiyle koştuk ve gepleşimiz gönlünüze yarar deyip hazırdan umid ediyen başlayalım. Esselamu aleyküm. Wa aleyküm. Verdik olmağım. Canın sağ mı? Şükür Allah. Olmadınız. İlki bilen bir alacık özün barada aydıp bersen, özünü tanıştırsan. Özüm arada aytsam 1982-nji ýylyň ýanwaryň 17-sine Aşgabat şäherinde doğuldum. Özüm berde doğuldum, ýöne aslym ejem kakam daşy boldy. Daşy boldy. Awa. Soň näme aýdyn? 7 doğun maşgalamyzda. 4 oglan çykyýar, men 6-njy. Menden kiçik bir oglanjygym bar. Awa. 2010 ýylda öýlendim. 3 sagama. 2 oglum bar, gyzym bar. Oglum Selim Alim, gyzym gal Sara. Tüyleme ýaşlar olyň. Awa. Soň ýene bolum kädýän soň bilen özüm barada. Şu wagt ilki bilen şeýle bir soragdan başlasyn gelýär. Şunça wagt sunwatdan uzaklaşmaňa näme sebäp boldy? İlki bilen okuw etmeli boldum. İlki zawoşda okudum bir ýyl, soň okuw etmeli boldum. Harkowda okudum. Автодорожный institutda. Soň kurslarda saglyk sebäpli gaýtmaly boldum. Saglyk sebäp bilenem ýeni üstüne wagt goşuldy da şoňa saglyk sebäp bilen. Soň gowlaşdym da şükür. Soň öýlenmeli boldum. Ýaşam gyzyp barýar, öýlenmeli boldum. Soň ne sebäpden özüme geldim diýjek bolýanda, özüme gelip ne dost olanma, bir kısa da şükür bir dost olanma, şol golda kömekleşýär bir işimde. Köne bir ýaşykdan gatnaşan bir dostum bar, şol bir golda. Şu ýetem sebäbi şu okuw bilen saglyk meselem boldy şoňa. Dostlaryň jany sag bolsun. Başlaly ABM bilen sen şu gruppadan öňe aýdymaýdyňmy ýa şu gruppa gelip aýdyma başladyňmy? Men özümden uly iki dogalym bar, oglan dogalym. Bir muzikant, bir aýdymçy öňler. Şu wagtlar men kiçirekdim, ýadymyş. Ya men konsertlerni çyratyp ýadym ýokardan. Şolaň ýerine toylara giden alyp gidýärler, bir aratyna bir kaýdym aýdýadym. Aýşur 5-nji 6-njy klas wagtdan.
Soň öýde de şu ulluğunum zastavlaýdy aýdym aýtman şol oturguja dep gakyp aýdym aýtdyrýady. Ritim tutup edip. O, şu aýdym aýtdyrýady. Şonda wagt aýdym aýdyp başla aýdym aýdýadym o wagtlarym ýöne aýdym şolaryň pikirim ýokdy sebäbi. Başga kär saýlapmy şu wagt bolasym gelýärdi. Gizli olmasa näme ki? Doktor bolasym gelýärdi, hirurg. IBM gruppanın gurnoýjusy kim? Создатель. IBM gruppanın gurnoýjusy ilki biz IBM öňden boşdy tans gruppamyz vardy. Biz köplükdik ýaman. Başda 5 oglanlyk, soň köpelkdi. Oglanlar ýüşüp dans boşdy tans topar birikden edýärdik. Beýler tanslar edip ondan buna çykyş edýärdik. Köp aýdymçylaryň ýygyna pattançowka da bolýardyk. Ol aýyp zatdan özüm Elbette. o. Soň gullo etdik. Şo wagt aýdym aýdýardyk, orsça aýdýardyk ýöne. Orsça mekanyn arsan rewny ham bolýarlar bat. Menen propewny aýdýardym. Şeýdip orsça aýdýardyk diňe. Soň gullo etdik, gullukdy. Indi baran soň näme etmeli pikirlenýär, gullukdy 2 ýyl wada. Şonda 1 ýyl galan soň ýa pikirlenýär näme etmeli. Şonda ýa aýdym saz. Şu aýdym şu grup bolup türkmen şaýstan näle gorka dip. Soň geldik, gullukdan geldim. Bir wagt gitdik diýýärler üçümizem. Soň gelip ýene orsça aýdym aýtdyk, bir kaýdym aýtdyk, soň men bolun diýdim türkmen aýtyp görelýär. Şo wagt. Haýsaýdym. Asman gel ýulduzlary. bir aýdym mat gel diýip birinji aýdymyz. Gel. Tans goýduk oňa, şeýdip aýtdyk. Çykyş etdik bir nemede, konsertde. O wagt atly başlar bardy. Adyny tutturman şu wagt olaňa arata çykdyk golen hark halamady. Beýlek başyň adyny gerip durdy, şolar gerekdi. Elbette. Auditoriýa tapawutly. Soň ikinji aýdymyz ýa asman ýyldız boldy. Onda ýa klip bilen çykdyk, şonda ýa Şonda eýen biz we dinleýijileriň muştaklaryň IBM gruppany tanady. Şu aýdym bilen IBM gruppany hat ýakynan tanady. Asman ýyldızlary Näme üçin sen IBM'den aýrylyp solo karýeraňa başladyň? IBM Otaýda bar, bizde baş ýokdy. Indi her Solist. işin başynda baş bolýar. Ýok, solistam dälle, solist bolmaly. Bu her gruppada baýl ýöne baş ýokdy, bizde başlyk ýokdy. Sen şunu edýän, sen şunu edýän. Şuraya başlyk ýokdy bizde. Onuň birden öňe çykyp başlasa ýa soň gatty görüp başlaýarlar. Soňra baş ýokdy da soň her kim özüni edýär. Dawa şunu edýär, mekan naprimjer, men bu arsan bunu edýär, men bunu edýär. Soň şoňusynda bir ýadyrak dawa başlaýar. Onuň bor ýene şeýdip o başlamady o zatlar. Başlamady ýöne baş bolmasa şonu ýap bolýar eken. Köpsiniň kulağına gelen mışmışlar IBM gruppasynyň aýrylmasynyň sebäbi pulu paýlaşyp bilmediler. Şoňa meňdeş mışmışlar bardy. Şulam pulum barmy şoň içinde? Yo, pul. Biz IBM'de dogry emassam o döwür aýdym ýaň başlandy. Haýsy başynda marsaň ilki bilen aýdym aýtmak, pul gözüne görünok. Sahtan çykmak, özüni görmek, aýdym aýtmak, birinji döretmek, aýdym aýtmak. Pul mesele ýokdy taýda, pul mesele. Dogry emassam IBM'de biz kan pulum gazanyp bilmedik onu. Sebäbi konsertler bolan. Onda da şol albomyň puly, klipiň pullaryny soň berýärdik gowy. Ýöne men diýjek bolýanym pul mesele taýda ýok diýişler. Öz aramyzda düşünşmelik de taýda diňe. Häzirki günde IBM toporunyň olanlary bilen ara gatnaşyň barmy? Ba. Gatnaşýar. Günde de arasynda bojaňlaşýar hiç bilen. Ýa ýakynda da bar ýüşdük. Oturduk. Arsynyň kafesi bardy. Şonda kafesinde oturup könen ýatladyk biraz. Tedeni.
Nostalgiya. Maslahatlaşdyk. Täze işler bilen. Näçe ýaşyňda ilkinji gezek bir gyza aşyk boldyň we näçe ýaşyňda ilkinji gezek gyz bilen söýüşdiň? Söýüşip däle mekdepde öwrü boldy. Bir gyzy gowurýan daşyndan. Onun her gün herkesip baran bolýan soňguny ýarazak bolup. Olam bilýär diýeni ýüzlere nokta. Dogry emesem. Ýylgyran bolýar käbat diýeni o diýenler. Bir ödüşde aňyda ılgap, ol esinde ılgap düşüp öňüne çykjak bolup. O görünjek bolup soňa. Az 7-nji klas, 8-nji klasda. Aslında seretsek ýakynlymyzy begendirmek kyn däl. Hasam häzirki wagtlarda. Mysal üçin men okuw sebäpli söýgüliň doluň gününe ýanyna bolup bilemok. Ýöne Rozagül'ün kömegi bilen öz söýgüni beýan edip, sowgadyny goşuryp doluň günü gutlap bilýän. Rozagül 7-24 siziň hyzmatyňyzda. Mehri bilen duetlaňyz bar, duetlaňyz köp. Yine mışmışlaryň biri Mehri bilen berdi söýüşdümike, söýüşdilermi diýen mışmış bar. Mehri bilen ýok, Mehri bilen bar. Biz sahnada söýgüni görkezdik, kliplerde söýgüni, aýdymyzda söýgüni bir-birimize beýan etdik. Ýöne söýgü olýar duýgu aramyzda. Men Mehriňi özügim ber gowurýan, hormat goýýan. Şu sorak köp berdiler we hemmekime şu sorak gyzykly, şu soragyň jogabyny almak. Häzir ýene täzeden karýeraňa başladyň we elbetde dinleýijiler seniň Mehri bilen duetlaňyda garaşýar. Duet bolarmy Mehri bilen? Näme üçin bolmaz bolar? Nesip porsanny bir men ýaňyr birinji aýdym çykdy. Aşık löfün yere saçar, yine de bir gece geçer. Emma gözümde dinlesin. Nesip porta iýdi aýdymlar taýyn klipden etmeli bol men proýektler bar. Duetlama maçyny ýöntek Mehri bilen kurlaş göremok, tek Mehri bilen nimet göremok. Hawalaş göremok. Olmagykda entek. O, häzir iki kişi öz etjek zatdama şolary edişdirip bir özüm ýene bir hatara girsem soňaýam duet atyp pikirlener. Aga, senin bile konsertlerde sahta paylaşan artistler häzir Türkmenistanyň iň popular aýdymçylary hasaplanýar da. Mehri, oson Esbiterne, Süleyman ve diýjek bolýanym sen karýeraň goýandan soň olar belli bir pik derejesine hasam gelir. Şu wagt hasam bir karýerasynyň kökü bar. Sen şu an gynanýarmy? Ay men degenýän şolar üçin. Oglanlar ihlat etdi. Elbette. Yok, men olar üçin elbette beğenýänsiň. Men sen özüň üçin diýän. Sen goýmadyk bolsaň, häzir diýjek bolýanym, ne Esbiter 1 ýyl 2 ýyl aýdym aýtmasyn tapawdy ýok. Şonu da Esbiter täze nesil we köne nesil tanaýar. Mehrip bir guluýba. Täze nesil we köne nesil tanaýar. Seni köne nesil tanaýar, täze nesil tananok. Saňa häzir täzeden täze nesil üçin işlemeli. Şonuň üçin gynanýarmy diýen. Owa gynanýar üçin elbette. Berdi mümkin bolsa özüň halayan aýdymlaryňdan birinin mümkin bolsa hinlent bersen. Öz aýdymdan bar. Haýsyny hinlent gowurýan aýdym diýip özüňiz bir aýdym diýseňiz bilemokdan haýsy aýdymy? Bize hiç şil tapawdy ýok. Sen öz aýdymyň bolsun, başga aýdym bolsun, seniň iň gowurýan aýdymyň. Seniň. Men gowurýan aýdym, şu aýdymyň içinde dostluk. Şu aýdymda da şu eýbiýeni aýrylmakda aýtdym, hasy ýüregime ýakyn aýdym şol. Şu aýdymy hinlent bersem bolar? Elbette başysyna. Yüreğimi aýtsaň sezere, çyn dostlar ýerek maňa. Çyn dostlar
görüp bilsen, şoňa janym berip bilsen. Arman çekmerin dostlarımdan, olur benim başımın tacı. Büdrese kaldıracak min, yıkılsam kaldıracaklar. Dostasın aynası, deyip derler hemmesi. Düştükse de dostluğun ağır ederlik cümlesi. Dost dostum aynası. Sağ ol abi, minnettar, köp minnettar. Devam edýäs. Karyeran pik ýagdaýyna baranynda adyň has sanaldy. Adyň awraýyň büyük bir derejeye geldi. Şo döwürde sana rakyplyk görkezip biljek aýdymçy ýokdy. Men ýadyma düşýär. Ve aradan wagt geçti. Tanymalığın geçti, yani popülarlığın geçti. Şu geçenden sonra näle duygu yaşadın? Bir wagtlar sen vokzalda barıp bilen okdun, aeroportda da barıp bilen okdun, barıp biledin diýjek bolan hökman sen ýanyna gelýärler. Ve şo zat geçenden soň näle tapawut boldy? Tapawut ne düşünürsem kam. Bolýar şu madyna köp edaralar bar ýaşady işleri. Edaralar barsak dogry ýaşlar o diýen tananyk ýöne başlyklar zatlary gün tanýarlar. Berdi o. Ýöne elbetde ýaşlar ýaşsan täzeden ýüregini almak üçin, ýüregine girmek üçin täzeýdinler, täze duýgulaýdynlar. Ýürekde galjaýdynlar diretmeli, aýtmaly. Sen popülarny wagtyň sana kyndy da köpçülük transportuna minip bilen okdun, ulaglaryna ýagny minip bilen okdun, bazarlara barıp bilen okdun. Ve aradan yıllar geçti diýeli, 8 ýyl, 10 ýyl geçenden soň seninni diýelim bundan 6 aý öň bazara da baranda da sana öňküler ýaly häzir üns beren oklar. Şo tarapdan sana aňsat boldumy? Senin üstünden öňkü agyrlyk gaçdy da sen islen ýerine gidip bilýän, islen ýerine barıp bilýän, şo tarapdan bir özüň rahat duýdunmy? O tatlyny sörmedim ýöne. Bilmedim. Ýöne häzirim bazarlarda çıkan ýagdaýymda bazarda magazinlere çykýar soň tanaýarlar ýöne hakyky öňkü ýarak däl. Öňler ýöne hakyky her adamda suwda şüper adamda ne ýöne hakyky ýöne adamda da ýöne bar. Ýöne häzir ýöne bilýärler, tanaýarlar, seredýärler ýöne öňkü ýarak gelen oklar. Sebäbi berdime şu diýerler. Epohanyň üýtgemesem muňa sebäp bolup bilýär. Öňkü adamlar häzir öňkü adamlar däl. Adamlar şu wagt ulumsy. Adamlar şu wagt öňküsi ýaly sada däl. Öň adamlar sadaty. Sen söýýän bolsa sana söýsün görkezip bilýär, aýdyp bilýär. Berdime sen söýýän. Sana syýlagym bar, sana hormatym bar. Şu wagt adamlar söýse de, syýlagy bolsa da, hormaty bolsa da öňkü ýaly görkezip bilen ok. Öňkü ýalyk berdi, men sen fanyň, men sen aýdym gowy görýän zat diýmekden häzir eýem hemmes diýip biljekkel, köpsi çekinýär, özüne kiçilik bilýär. Şonu aýtmagy. Nesip bolsa ilerde işlersin, men sana nanýan, ýene de öňkü ýagdaýyňa gelersin, öňkü ýagdaýyndan geçersin, nesip bolsa işlesen, näme diýär? Zähmet çeksen zähmet ýagar rahmet da, çekmeli rahmet, hökman bolmaly, barmaly, ýerimizde bar ýaz. Ve diýjek bolýanym, ýene öňkü awraýyňa gelersin, öňkü awraýyňdan hem geçersin, ýöne diýjek bolýanym, inni konsert bersen, nesip bolsa ilerde, öňkü awrany, öňkü energiýany almarsın. Indi adamlar konsertde öňkü ýalak awra energiýa beren ok. Hakyky. Ýöne men bilýän, onu men öz edarama konsertlere gidýärse, köplenş bolýar, gidýär bolan. Öňkü konsert ýok, ýöne hakyky. Öňler konsertlerde sahnaçyk tans edýärler bilen bile. Ýaşlar. O konsert oturan soň giden oklar gapydan. O suwda düşmän autograf alman. Hakyky. Ýöne o wärki ýaşlar
Bilemok nämeden? Sosial setin ösmesi sebep bolup bilermi pikirinizce? Düşünmedim. Sosyal ulgamlar, yani Instagram, YouTube, Line diye, o diye, bu diye, yani internetin ösmesi şuna sebep bolup bilermi pikirinizce? Awa. Menin pikirimçe de şuna sebep internetin ösmesi, adamlar önküsüne garanda, gow görýän ýyldyzyny, gow görýän aýdymçysyny, artistini tapawdy ýok. Boy wagt Instagram'a girip görüp bile, YouTube'a girip görüp bile, önkýalyk dälle öňler mysal üçin diýelim, men Lewap'tan bolsam, IBM grupany ya berdiğini diňe konsertde görüp biledim, bolly. Awa. Berdi am bilişine göre bizim himayetkarımız Yeni Kapı'daki Fitch House, Türkmen tagamlarımız. Ne? Unutaydımında yanlışmasam rap yerini Madem, yani Merdan okuyadı. Edil şolaryalık aydım senden yine garaşmalı mı? Rapçılarımız bilen fita garaşmalı mı? Men wat bir ýyl 2 ýyl bolandyr. Rap bilen bir aýdym çykardym. Leyla diýip. Duşdukda bir näme kafede, onu rap bilen duşduk bolan olam. Dinleýärken ýaş wagtda onu diýdi. Kiçi wagtda magam dinleýärdim söýle. Onu söýle bir oturduk, gurlaşdyk bolan bir aýdyma rap goýup berdiýdim bolan. Bilemok men rap. Men rap kentsini paramokda doýmasam. Ne tip olsa yuvaş yine endüstriyanın içine girersin, fımgatın içine terden girersin ve rap'a da düşünersin. Yani rap yani şu matını dinleyen aydınları kendi dinleyen olan tölmez Peter okuyar, okuya, şey yok. Tamam. Dörede o berekella Peter şey yok. Yaş rapçılardan bar. Şu at yaş rapçılardan bar. Elbette ezbitirin derecesinin yarımda gelen oklar avrayı boyunca ya popülerliği boyunca yönü okuyuşlarına ve atlarına sözüm yok. Yaş rapçılardan bar. Nesip olsa onlarda sana gepleştikten sonra uğradan dinlek görürsün. Belki fit yazarsın. Konsertlardan ya da çıkışlardan iň uly alıp gören gonorarın neçe? Şu dövür. O dövür var, näle aýtsam men sana. 1 milyonyň bir paşka söyle. Ýadyma düşse bolsa. O. Onun bir paşka. O. Soň şu dövür men ýadyma şu toş näçeden ýönes sportiv sumkan dollar ýadyk. Bir sportiv sumka gitýärdik. Ýadyma düşse. Jogabyňa şeýle soraw berýän. Teret. Şo döwür Türkmenistanda mysal üçin toya iň gymmat gidýän aýdymçylar bilemok kim? Men o döwürüň aýdymçylaryny. Bilen aýdymçylaryny ýöne kim gymmat gidýänini bilemok. Şolar seniň bir gonoraryndan köp alýadlarmy, az alýadlarmy pikirinçe? Häzirki döwürken kän alýar. Men eşitýän bahalary eken. Şo wagt kän alýarlar. Şu wagt bilen men şo wagtlar öňler diýen. Onlar biz o wagt azarak diýeni bizim alýanymyz konsertde bizimkine elbetde prosent gidýärdi. Her konsertden prosent. Häzirki de men bilýän ararada gitdim konsertlere, vilayatlere bolan bayramçylyklarda bahan aýdýan. Şunça berýän barýan. Biz öwrüne bir adam ýygnamaly. Barýan adam köp bolsa girdiğinken adam adı girdiğin az. Sonra häzir ýöne bahan aýdýan barýan sen adamla işin yok. Sonra yine terden bereň azıcık yanlış düşündüň. Diýjek bolýanym. Men şo wagtlar sen konsertden diýen 2 sportiv sumka pul alýadyk biz diýen konsertlerden. Dogrymy? Şo wagtlar, şo döwürüň, şo öňkü döwürüň aýdymçylary toýdan şonça pul alyp bilýärlermi? Ya ondan hem kän alýarlar. Yo az alýarlar.
Öňleri konsertden kän gelýär toýdan. Asıl soragıma jogap şey. Häzirki ýaş artistlardan 3 sanysyny aýt, sen pikiriňçe 5-10 ýyldan popularlyk derejesi bir top ýerine barjak. Senin görüp biljek 3 san artistiň 5-10 ýyldan belli bir ýere barjak. Men dogry maýsam kän ýaşlary kän tanap baramak da men şu öňküleri dinleýän kä aýdymçyk gawat mekanatan albom çykdy. Şonda da dinleýän Muradowy dinleýän o ýaşlardan kim var? Ýaşlardan o wada bir oglan çykýar, bir oglan juk. Şoň aýdysyny, kengini, aýdysyny, stilini, ýoluny gowurýan. Beýgiler öýden ady beýgiler familiýasyny bilemek, beýgiler näme? Ýaş oglan, gowaýdy. Gowaýdy, awa ýöne on owaz telewizion stilinde ýoly ýaşyl o belli ýerlere barp bile ýöne näde aýtsam sosial ugamlarda, gara bazarda o stil bilen ýol. Aýda olar şo ýöne ýa birden şol geçen ýagdaýyny çornaryny ba. Men pikirimçe Senden soň täze artistlarymyzy aýdanymyzda, gyzlardan mysal üçin aýdanymyzda Firuza da senden soň geldi. O soň Amalia, Ceren şularyň mysal üçin üçsini goýanymyzda sen üçin 5-10 ýyldan has top derejesine geljek kim? Üçsini hem tanaýan pikirimçe. üçden tanaýan o dinleýän aýdymlaryny. Şoň içinde bar. Dördüncüsine hem goşaly. Awadan kalma medwa. Awadan kalma medwa. Şoň içinde Jeren bilen Amalyam kädiýän. İkisi biraz ýoly ütgüs bolar da şoň. Amalya derskrak Jeren Halnazarova has nежность söýgi diňe şoňa wagt bilemek. Firuza da söz ýok, onda da uruna galanok. Ýöne şu ikisi görýän. Aslında awadanam gowaýdy Firuza. 4 gyzymyzyň 4-i sen gowaýdy, oňa söz ýok. Ýöne indi bärde içinden saýlamaly bolsak, has ýokarky bir derejä getirjek bolsak, senin pikiriň Amalia bilen Ceren. Bu diňe ýöne senin pikiriň. Sportyň haýsy görnüşleri bilen meşgullandyň ýa häzirim meşgullanýan? Futbol. Futbol 9-njy klasda futbol oynadym. 1-nji klasdan 9-njy klasda. Soň topumdan travmadan soň oýnamagyny besetdim. Onu oynamaly boldum da şonu. Häzirim olgaýan köpden şol. Käwat aýdymsa 3 ýaş oýnaýar algaýar. Ýa futbol. Yine soraglarymyzyň biri bun agalarymyz köp ýazypdyrlar. Toyda, üýşmeleňde, doglan günne, şoňa meňdeş ýaş toylarda zatlarda diýe aýdymçylar jemlenen wagty näme üçin arasynda berdiňini göremdik. Berdiňini çağıran oklarmy ýa-da berdiň özi baran okmy? Men dogry maýsam ara kän köpçülik halamak. Konsertda goýan şu oturuşmalar kän halamak, bilemek, men kän bolamak. Men şu oturuşda oturamdan öýde maşgalamyň ýanyna çagajykdym oturup bolýan. Şolar wagty mesen bolýan. Dogry oglanlar ben oturuşýar, söz ýok, ýöne men bilemek, kän gatnaşylamak. Has bir köpçülüge bolamak. Häzirki wagtda sen pikiriň üçin türkmen artistlarynyň içinde iň popularny artistler kim? Aýdymsan şimdi. Awa. Evet. Men öz diňleýän aýdymçylamadan diňleýän men
men kimdir halkın kim dinleyen bilemok, öz dinleýändem barmy? Murad Özöw, Mekan Ataev. Aydınlaryny dinleyen, kliplerini görýän. Näder görýän ot aydymçylar ýaşlaryň içinde. Celil ýaly aydymlary täze stilde. Gowy. Kim? Habib, dinleýänmi Habibi? Habibi gaýnaýan. Soýdym dinläp gördüm. Stilini haladyňmy? Ütköşük. Ütköşük stil. Döwre bap bir stil we azajyk wagtdan öň barýan bir stil. Meýweşler. Hiç kim kaw dogry. Güç nämede? Agdy berlikde. Gelýär, inni iki jogaply soru olamyda. Men soru berýän iki jogaby bolýar, birini saýlaýan. BMW ya Mercedes? Uzak ýolda BMW, şäherde Mercedes. Yok. BMW ya Mercedes? Mercedes. Messi mi ya Ronaldo? Messi. Dubai mi ya da Tokyo? Düşünmedim, yine täze. Dubai mi ya da Tokyo? Dubai. Habib mi ya da Conor? Habib. Android mi ya da iOS yani iPhone? iPhone. Igor Krit mi ya da Jack Halip? Jack Halip. Ütköş aýdy. Superman mi ya da Человек-паук? Çağanam Человек-паук var ya. Ni sorulumda belli bir yere geldik ve iň wajyp, iň möhüm sorulumyň biri 2020-nji ýylda näçe aýdym garaşaly senden, näçe klipa garaşaly, maksatlaryňyzy bilelim. Aydımlar tayin, şuma yine barabarak bir 3 aydım, 4 aydım alboma yetdi, netebedenden albom çıkmagy mümkin. Şol aydımlary hemmetini klip çykarýan mümkin. Yani şonu ýetişdirgen näder uğrunda ikinji klip syýomkalaryna başladyk netebedenden. Şu ýyl bir ayda bir klip edelim kendi ve pikirlenýär. Umydymyz var şoňa. Höwes motivasiýa şo aýda bir klipa Nesip. Ni şu berde berjek täze aýdymlary atdydyň da. Köne aýdymlar diýenimizde köpsi Enrique'nin aýdymlaryndan höweslenip aýdýadym. Ve täze aýdymlaryň Enrique bilişimize göre öňkü ýalak aýdym aýdany. Täze aýdymlaryň kime höweslenip aýdýan? Bamy bir saýlan aýdymçylar? Yok. Ben başça Enrique'den höwes aldyk. Ýol, stil aldyk. Indi özümi nesip edenden aýdy bermeli. Özümizden. Şeýlelik bilen indi gelmeli ýerimiz öz muştokluğuna, bizim muştokluğumuza. Jem alanımızda aýdasyn gelýän sözler bar bolsa aýtsaň sen dinläli. Muştoklama ilk ben can tarlyk bilen häkliňde köp. Şuma Instagramda köpsi ýazýarlar degenlik garaşýat ýa-da diýip sawuny gollaryň üçin köp emmäňde. Nesibeden ähliýetden ihlaslamyz, rahmetlemez emmesi dinleýijimiz üçin muştoklamyz üçin nesibetde şol üçin işlemekçi janlar sawursyn. Sawunyň emmäňde. Minnetdar, menem berdi aýratyn bir sawulsyn aýasym gelýär. Bizim himayetkarımız Fichhaus ve täze himayetkarlyk edýän ýagny Rozagül ve oğlanlar şu wagt berdiğini ýazga geçirip duran Art Studiýanyň oğlanlary. Köp sag bolun. Şeýlelik bilen agam senen diňe täzeliklere garaşýar. Mejetymy, hyzmatyňda täzelik bolsa, biziň elimizden gelýän bir hyzmat bolsa, hyzmatyňda
Mejitym adynan ýene bir gezek köp sag bolsun aýdýan. Size sağ olun. Mehman bolanyň üçin özüňe gowy seret. O şeýlelik bilen diňe täzelikler bilen diňe toýlarda görüşeli. Sag ola. Sağ olun. Şeýlelik bilen dostlar gepleşimiziň soňuna geldik. Tamamlamazdan o da siziň ýadyňyza salaýyn. Berdibiň Instagram belläkeşek, koşulun goldan siziň gollaryňyz has motivasiýa berer, höwes berer. Gepleşimiz göwnüňize yaran bolsa, like, pikirleriňizi tesirlerde ýazyň, ýadyňyzdan çykarmaň. Özüňize gowjy serdiň, hoş, sag bolun.